Qırgızstanyň prezidenti Sadyr Japarow Qırgızlary geçen hepde Täjikistan bilen serhetde bolan gany çakmışyklar barada tasdiklanylmadyk online habarlara üns bermezlige çagyrdy. Qırgızstan töweşlerde ölenleriň ýasyny tutýar. Qırgız-Täjik serhedine çakmışykda ölenleriň sany 100 golaýlady. Başbaşda gatyjyklaryň arasyna baglaşylan ýaraşyk ýalaşygyndan soň wakanyň bolan ýerine iki Merkez Aziýa ýurdunyň goşunlarynyň birlikde gödäwçiligi ýola goýuldy. Howpsuzlyk işgärleri bilen birlikde ölenleriň we yaralananlaryň arasyna aýallaryň we çagalaryň hem bardygy aýdylýar. Bu maglumatlar garaşsyz ýagdaýda tasdiklanyp bilinmedi. Qırgızstanyň prezidenti Sadyr Japarow 19 sentýabrdaky halka ýüzlenmesinde sabır we asudulgy çagyrdy. Hemde Qırgızstanyň goňşulary bilen dostlukly gatnaşyklaryny bozmak üçin manipulativ häsiýetli maglumatlaryň online paýlaşylýanyny öňe sürdi. Biziň serhetlerimizde bir kanun kesip geçmek diýençiklarynyň öňüni alyp biljek ukyply goşunumyz we edermen söwüşüjilerimiz bar. We olar biziň territoriýamyzda şolary ýaly bir kanun girmek diýençiklary ýygyna serpikdirmek arkaly muny açaçan suwut etdiler diýip Japarow aýtdy. Birazdan Qırgız häkimetleri ýurdun Günorta Batken sewitini 14-17 sentýabr aralygyna bolan çakmışyklarda 59 Qırgız raýatynyň ölendigini ma'lum etdiler. Täjik häkimetleri çakmışyklarda 30 Täjik raýatynyň ölendigini aýtdy. Ýöne-Adat Ýewropa Atlyk radiosynyň Täjik gullugynyň çeşmeleri 39 Täjiksanynyň öldürilendigini habar berdiler. Iki Merkez Aziýa ýurdunyň daşary işler ministrleri birigi artilleriýa, raket ahyjylary we minamyotlar ulanmak arkaly ýaragly agresiýa etmekde aýplady. Sowet Soýuzy 1991-nji ýylda dargaly bäri Merkez Aziýanyň köp sany serhet sewitleri dawaly bolmagyna galýar. Hususan Qırgızstanyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň serhetleşen sewiti bolan Durnukly Fergana jülgesindäki köp sany eksklawalaryň goloýuna ýagdaý çylşyrmydyr. 970 kilometr uzunluğu bolan Qırgız-Täjik serhediniň tas ýarysy heniz kesitlenilmedi. Bu bolsa iki ýurt 30 ýyl odal garaşsyzlyk alaly bäri gaýtalanýan dartgynlyklara getirýär. Bu aralykda Merkez Aziýa ýurtlarynyň hökümetleri şol sany Türkmenistan Qırgız-Täjik serhedine çakmışyklar barada dumýar. Tewit ýurtlarynyň döwlet başçylary ýaňy ýakynda Özbegistanyň Samarkand şäherine geçirilen Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitine duşuşdylar. Täjik-Qırgız serhedine soňky çakmışyklar esasy maksatlarynyň biri sewitde parahatçylygy saklamaga gönükdirilýän Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitiniň geçirilýän wagtyna gabat geldi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sammitde sözlen sözüne Türkmenistanyň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna iklimne howpsuzlygyň dayanç hökmüne garaýanyny aýtdy. Häzirki döwürde dünýäde bolup geçen çylşyrmy ýagdaýlar aýratyn jogapkärçiligi, parahatçylyk, söýüjülük ýörelgilerine ýerýän döwletleriň jebisligini, ähli umumy we sewit howpsuzlygyny saklamak, gapma garşylyklara yaramaz bäsdeşlige ýol bermezlik boýunça umumy strategiýany ýoly goýmaklaryny talap edýär. Şu babatda Türkmenistan Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna iklimne durnuklygyň möhüm dayançlarynyň biri hökmüne garaýar diýip prezident Serdar Berdimuhammedow Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň Samarkand sammitininden çykyşyny aýtdy. Ýöne Türkmen prezidenti Türkmenistanyň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyny iklimne durnuklygyň dayançy hasaplaýanyny oglan edýän mahaly guramanyň iki agzasy Täjikistan we Qırgızstan biri bilen serhed üstüne ýaragly çakmışýardy. Guramanyň iri agzalarynyň biri bolan Russiýa goňşusy Ukrainanyň üstüne esassyz çözmegi dowam etdirýärdi. Guramanyň hyzmatdaş ýurtlar bolan Azerbaýjan we Ermenistan arasyna dartgynlyk dowam edýärdi.